Dünýä türkmenleri! Dünýä türkmenleri! Gepleýär Azatlyk Radiosy, Hormatly radio diňleýjiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini diňleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bu günki temasy Türkiýede wizeli gezmek bilen wizesiz gezmegiň arasyndaky tapawut. Gepleşigimiziň myhmanlary Türkiýedäki türkmenistanly migrantlardan Maýa bilen Arzuw. Arzuw, Maýa, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Hoş bulduk agam salam. Ine söhbetdeşler biriňiz Maýa sen ynsanperwerlik sebäpli ýaşaýyş rugsady alan ilkinji türkmenistanly raýat. Seň yz ýanyňdanam golaýda ynha deportasiýa ediljek bolup göz astynda alnyp soňam goýberilen ine golaýda ýene şol ynsanperwerlik esasynda ýaşaýyş rugsady alan ikinji bir türkmen zenanam Arzuw. Ine indi siz öň Dokumentsiz gezýärdiňiz, wizasiz gezýärdiňiz. Dünýä türkmenlerine, diňleýjilerimize, şeýle-de migrantlara maglumat beräýseňiz. Maýa, dokumentli gezmek bilen dokumentsiz gezmegiň arasynda näme tapawut bar? Siziň durmuşyňyzda näme üýtgedi dokument alanyňyzdan soň? Meň durmuşymda çagalarym dokumendim alamsoň çagalarymy okuwa ýazdyrybildim. Dokumentli bilen dokumentsiz gezmegiň arasynda meň üçin bir üýtgän bir tapawudy ýok. Dokumentli ýagdaýymda ýurduňa gidip gelibilýän. Bärde diýelim prawa diýýäň, başga okuw diýýäň, hemme ýerik arkaýyn giribilýäň. Dokumentsiz bolaňda bularyň hiç birini edibileňok. Bärde dokumentsiz bolaňda-da bolnisa-da gidibilýäň, milisä gidibileňok. Tapawutlaryny neme etseň, kän bir üýtgän zat ýok, ýöne dokumendiň bolansoň bir arkaýyn bolýaň. Seni häzir tutup götürmezler diýýäň. Tutup götürselerem bärde Türkiýede kanunlar işledigi üçin seni diňleýärler. Şo diňleýäge görä saňa ýol görkezýärler. Indi sende Maýa seň durmuşyňda bir kän bir tapawut ýok diýäňdä. Indi Arzuwy diňläli. Arzuw, dokumentsiz bolup gezeniň bilen dokumentli bolup gezegiň arasynda nähili tapawut bolýar? Seň durmuşyňda näme üýtgedi? Şuny aýdaýyn men çagamyň okuwyna e-okul sistemi diýip internet üstünden alyp barlan resmi işleriň hiç birinde meň adym familiýam ýazylyp bolanokdy sebäbi Dokumentsiz bolansoň hä? Dokumentsiz bolansoň TC kimlik nomeri watandaşlyk nomeriň ýapylyp durýar. Baryp dokumentiňi düzeldensoň şol açylýar gidip dokumentiňi düzelt sende şu sistemaya gireliň diýip aýdýarlar. Saňa şoň ýaly habar berýärler. Indi häzir dokumentimi alansoň azatlygyňa ýetişýäň, hemme ýerde seň sözüň geçýär, arkaýyn bolýaň, işleriňi edibilýäň, hakyňy, hukugyňy talap edibilýäň. Dokumentsiz bolsaňam eger bir hakyň bar bolsa hakyňy talap edip bilýäň. Ine men dokumentsiz gezip ýörün, men dokumentimi beriň, men şu işlerimi edibileýin diýip ýüz tutup işlerimi oňaryp ýörün. Dokument Arzuw, sözüňi bölýän, bagyşla, bir zat sorajak bolýan, Arzuw. Ynha, sen ine göz astynda bolduň, azatlyga çykdyň, indem saňa ýaşaýyş rugsady berildi. Şu ýaşaýyş rugsady berlendigi baradaky karardan soň, dokumendi öz eliňe alýançaň başdan geçirýän proseduralaryň ýeňilmi? Ýöne baranyň bilen saňa dokumendi berýärlermi, kararam bolsa? Şu ýagdaýda nähili zatlary başdan geçirdiň? Şularam bir gürrüň beräýseň. Indi başda maňa hak bermediler, sen Türkiýeden gitmeli diýdiler, göz astyna aldylar. Menem ýok diýdim, men Türkiýeden gitjek däl, men Türkiýede ýaşajak, meň çagam türk watandaşy, şoň üçin men Türkiýede ýaşajak, ol özbaşdak ýaşap bilenok, çagamyň maňa möteçligi bar, şoň üçin men şu taýda ýaşajak diýdim. Soňra bir telefon geldi, telefona jogap beremde welaýat häkimliginden meni çagyrdylar, häkimiň ýanyna gelýäň diýdiler. Ýanyna gitdim, tanyşdyk etdik, sohbet etdik, soňra saňa ikamet berdik bir ýyllyk diýdiler, bir ýyllyk Bir ýyllyk ýaşaýyş rugsady. Bir ýyllyk ýaşaýyş rugsady gutaranda, Şu ýagdaý häli dowam edip duran bolsa, täzeden oturyp muny gürleşäýeris diýdiler. Ýöne men olara bir ýyllyk ýaşaýyş rugsady almak islämok, men watandaş boljak, Türkiýe raýady boljak, Türkiýe raýatlyk pasportyny aljak diýdim. Muny ýeneden gürrüňdeş bolup, täzeden gözden geçiräýeris diýdiler. Ýöne bu prosedura dowam edip duranda adam bir hili neme bolýar-da, güýjüňi şoňa gönükdirýäň, şuny men aljak diýip, Pikirlenmeli, şuň dawasynda bolmaly, şeýdip aýdaýaýyn, şu ugurda hemme zady gözden geçirmeli, şu dokumentimi näme üçin men şeýle isleýän, sebäbi şeýle bir kanun bar diýip, şol adamlara aýtmaly, öz derdiňi düşündirip bilmeli, şolar saňa düşünmeli, saňa hak bermeli, şonda saňa dokumentinem berýärler. Meňki aňsat bolmady. Ýöne bir süri adam bilen tanyşdym, bir süri adam bilen görüşüp, dalaşyp özümi ýagdaýymy şolara düşündirip bildim. Aýallar guramasy, ondan soňra Türkiýe adwokatlar bileleşigi, başga hawa ine siz Azatlyk radiosy, metbugat, aňyrsy nemeleri hemmesi maňa kömek etdi. Sebäbi meň şu Türkiýede ýaşamana hakym bar. Bu günem men şu giden ýerlerimde aýtdym, meň Türkiýede ýaşamana hakym barken, on ýyldyr maňa şu haky bermediňiz. Eger bärde biriniň günäsi bar bolsa, o-da siziň aýbyňyz, siziň günäňiz. Meň pulum ýok bolup bilýär, wagtym ýok bolup bilýär, siz şoň ýaly adamlary tanamaly, tapyp, etip, şoň ýaly ýoly bar diýip düşündirip, şolara kömek etmelisiz. Siz birine kömek edip, şeýtdirip, ýol görkezmeli. Men hemme zady bilmän bilýän, ýöne siz hemme zady bilmek siziň işiňiz şu, şuny siz bilmelisiňiz, etmelisiňiz diýip, aýdyp düşündirip gaýtdym bu gün. Iki sagat şolar bilen urşup, ýakalaşyp, iki gün soňra indi berjekler maňa. Şony berensoň, raýatlyk pasportymy isledi. Pasportymy-da maňa berýärler. Şony şeýledigini men bilýän, men şeýle isleýän, islänimi-de alýan. Nähili, näme pahasyna bolsa bolsun, islänimi men alýan. Şu gün şu taýda-da şuny aýdyp gaýtdym. Nädip almaly bolsa, şuny şeýdip aljak dişim bilen, güjüm bilen, beýnim bilen. Ýöne meniň pulum ýok, men pulsuz ýaşaýan. Bir lira bir ýere tölejegem däl. Siziň puluňyz bar bolsa, öz araňyzda pul toparlaýyp maňa beriň. Meni şeýdip söýündiriň. Menem şeýdip buýsanyp, begenip gideýin diýdim. Şeýdip özümi düşündirip aýdyp gaýtdym. Meň psihologiýam bozuldy diýdim. Men häzir şu wagt ýaman agyr kesel biri. Meniň ruh saglygym ýerinde däl. Siz şoň üçin meni bir söýündiriň diýip aýdyp gaýtdym şolary. Ine şoň ýaly ýagdaýda ýetdim. Gepleýär Azatlyk Radiosy, Siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini diňleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bu günki temasy Türkiýede wizeli gezmek bilen wizesiz gezmegiň arasyndaky tapawut. Gepleşigimiziň myhmanlary Türkiýedäki türkmenistanly migrantlardan Maýa bilen Arzuw. Ine, Maýa, senem şu resmi ýaşaýyş rugsady alaňdan soň, töweregiňdäki adamlaň saňa bolan garaýşy üýtgedimi? Şu barada-da bir maglumat beräýseň. Maýa? Daş-töweregimdäki adamlaň bana gatnaşygy, dostluk hemme ýerde dostlukdyr, dokumendiň bolsa-da, bolmasa-da. Kömek eden dostum kän däldi. Ýöne dokumendim alamsoň, bir böyle üstümden bir ýük galkdy, arkaýyn boldum. Biziň konsulstwamyza gitseň bile dokumendiň bolup gidende, eýýäm seň bilen başgaça gepleşilýär. Dokumentsiz baraňda başgaça gepleşilýär. Eýýäm sen Başgaça diýleňde nähili tapawut edýär? Nä şu wagt sen diýelim bir dokument gerek boldy maňa Türkmenistandan getirtmäne garyndaşym, hossarym hiç kimim ýok. Men konsulstwa gidýän, biziň konsulstwa dokumentimi aljak bolamda. Maňa näme diýýärler? Ýaşama rugsadyň barmy? Bar diýseň, sen dokumentleňi alybilýäň bärden. Ýok diýseň, saňa hiç bir işlem edilenak, ýurduňa git diýilýär. Men ýurduma gitjek ýagdaýym bolsa, men biziň konsulstwamyza gidip gapysyny çalmaryn-a, dogry dälmi? Biletimi alaryn, ýurduma giderin, gerek zadymy alyp yzyma gelerin. Ýurduma gidip gelmegem arkaýyn boldy. Haýsy gapyny çalsamam arkaýyn boldy. Bir adam bolduk. Dokumentsiz haçan nirä kowuljaň belli bolman gorkup arzuwyň diýşi ýalak bärde özüňi gorabilýäň kanunlar bar kanuna görä özüňi düşündirip ýol alybilýäň şonuň üçin her şekilde meň üçinä daha arkaýyn boldy işallah başgalaryňda ýüki azalar köne pasportly dertli alybilmeýänler şu wagt olaram almana başlady şoň üçin hemme kişiň ýoly açyk bolsun diýeýin bize hudaý kömek etdigi üçin olarda etsin diýeýin. Köp sag bol Maýa. Onda şu günki gepleşigimizi Arzuwyň aýtjak sözleri bilen jemlesek. Arzuw şu günki gepleşigi jemläp goýber. Şu taýda bu taýda habarym çykanda ýutubdaky wideolarymyza teswir galdyryp Türkmenistan watandaşlary şol Arzuw Türkmenistana gitmeli şony deport edip goýberiň bärde näme ýaşap ýör köne pasportly ýene ýaşaýyş rugsady aljak bolup ýör şoň ýaly zatlar hyýal boň ýaly zatlar bolup bilenok deport edip goýberiň muny diýip ýazyp ýörler taswir galyp. Hä, käbir şeýdip teswir ýazýar, şeýlemi? Hawa, köpçülik. Türkmenistan raýatlary şu türkmen aýal maşgalaň Türkiýede näme işi bar gitsin diýip ýazyp otyrlar. Men şu taýdan şolara ýüz tutjak. O siziň pikiriňiz bolup bilýär, ýöne kanunlar seň pikiriňe görä işleýänok. Şoň üçin häzir şu wagt men ýaşaýyş rugsadymy aldym. Şolar şeýdip aladasyny edip oturmasynlar. Adamlary gorkuzyp, şolaryň ýaşaýşyny kynlaşdyryp, bolmadyk zatlar ýazyp oturmasynlar. Türkiýe türkmenlere ýa-da gazaklara aýratynlyk edenok. Hemmä her hili dokument berýärler. Şoň üçin. üçin arkaýyn bolsunlar baryp şu danyşmanlyk firmalaryndan şeýle ýagdaýda men dokumentimi almak isleýän, jezamy tölemek isleýän diýip jezasyny töleýip dokumentini alyp gitsinler. Bolany şu. Muň başga bir ýoly ýok. Arzuw Maýa Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. Ikiňiziňem täze dokumentleriňiz, ýaşaýyş rugsadyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Sag boluň. Sag bol aga. Sag bol. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.